وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. İman getirip salih amellerini kesbeden adamlara boşluk ber. Şolar üçün cennetler bardır. Ol cenneti ki onun bağlarının ve kasırlarının aşağından sular ve nehirler cari bolup akyardı. Vakti ki şolarga cennetin mivelerinden rızık berilse aydarlar şu olul dünyada bize rızık berilen mivelerden deyip şolara berilen rızgını meyveç etip berildi. O şolar üçün cennette hem mezattan pak edilen hur gizler vardır. Şolar cennette hemişelik kalacaktırlar. İnna Allah la yestahyi en yadriba meselen ma ba'udaten fema fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Tahqiq Allah Tebarek ve Teala peşe yalı kiçi meselleri ya onun ulurak meselelerini aytmaktan ve beyan etmekten çekinmez. Pes ol tor adamları ki iman getirip mümin bolupdular, pes olar bilerler şu meseleler haqdığını ve öz Perverdigarın tarafındanlığını ve şonu fikreder. Emma kafirler aydarlar Allah Tebarek ve Teala şu tariqe haqir o kiçi zatları mesel etmekten näme garadı vardır deyip. Şu tariqe meseller bilen köplerini gumrah etdiler ve köplerini haqiqata hidayet etdiler. Allah Tebarek ve Teala şu meseller bilen hiç kimi gumrah etmez meger Hudaýyň emrinden çıkanları ve muti bolmayanları gumrah eder. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Ol tor fasıklar ki Huda bilen eden ahdlerini pozyardılar. Ahdlerini takitlap makam edenlerinden soň Hudaýyň wasledin diýip emreden zadyny olar gat etipdirler. O ýerde fesat wujuda getirip anwa aqsam gunalara mortakep bolýarlar. Şular nihayetde ziyankardırlar. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Ne halda siz kafir bolýaňyz? Tahqiq siz ataňyzyň belinde bir gaçry jansyz suwdyňyz. Pes size eneňiziň rahminde can berdi. Ondan soň sizi öldürüp janyňyzy alýar, umruň tamam bolup ahyryna barsa. Ondan soň ýene size can berip gabrdan turuzar. Pes Hudadan başga
barjak yeriniz ýokdur. Huvallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samaa'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in 'alim. Allah tebarak ve taala sizin üçin halq etdi yeri we yerdäki zatlary. Ondan soň Allah tebarak ve taala irade etdi asmany halq etmäni. Pes asmanlaryny 7 asman edip aýlandyrdy. Allah tebarak ve taala hemme işige alymdyr we bilýändir.